Men adım Murat. Yıllar boyu erwedi işlerle meşgullanıp geldim. Yalnızlıklardan dolayı bu dünyada bütün ömrüm kişi hakkının nämediginden habarda geçti. Adamlar hakkında aytmanımda da ömrüm töwrüne küçüklerdir bağımda ağaçlanım hakkın yerlenmedi. Arkamda tonlap güne toplantı da İza yüzlerce hakkın yeni adamdan mıqaldandığını bilmeyelim. Yöne bun Qaqamın yakınına başımdan geçen vakalardan soň ähli zat üýtgedi. Ähli zady gurşayan şol rahmet kapydy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tügedi. Indi tanayan adamlaryň ählitini ýözümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştelekin. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova Kişin hakikalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Oğlum, gel ilki erterlik edineli. Hat katna diyen seni pencerede görmeyeni bilen izine gider öýtme. Of, ne molluk kaňa? Kakam 2 günne barar diýipdi. Hey, şu yeri, o hatnaňa mi? Hawa. Ýaşy. Efe, dur ýykylýan. Bu ýerde wagtyň näme geçýänini özüňe bilýänsiň Murat. Öňküler ýaly, hemme zat öňküler ýaly. Ýöne Hudaýa şükür, haglygym gowy. Megizimden gellerinde hawarsızlyk bilen garaşýan. Düýün akşam beýşinde efäni gördüm. Ululypdyr, ullukan adam çykypdyr. Senden menden bulalypdyr. Bärden çyksam onuň görür diýip bolsa özüňi gowy seret. Melek daýda salam aýt. Canım oglumyň ýangaklaryny gaýta-gaýta öpýän. Bokça asalan koşarlygy hem şoň üçin ördüm. Daqanın mahal meni ýatdysyn. Ferit. Murat da ýene birge de okap bersene. Uy, bestirden Efe. Murat daýyn on 5 gede okap berdi oglum. Gel anany erterlik edineli. Hanonna, hoppa. Akşam ýene okar, bolýarmy? Murat, Efe gitdimi? gitti. Hakasından hat gelenine gaty begenip gitti. Murat, ýagdaýyň bir gowmy? Ýaxşy, Hudaýa şükür, ýaxşy. Sonaň eňirden eşitmedýär ýerräk dükana baraýyn.
O adam gurrun üstüne gelirmiş. Ya başgaça ýere bolýa. Sen näme işläp ýörsiň ha? Sagat näçe? Men näme dukanyny garawulmy? Bir zat boldymy suna? Bir zat bolan mekenne. Borda näme sen özüň gör. Men başga zat düşünýärlim. Näme? Maňa pul gerek. Gatalçyratdyň ay hawa? Hawa diýmäň näme? Şunça çykdy diýen, ýere gelende onuň pulundan jügümden çykarýan. Häzir pul ýok. Inne kepde urlaşar. Murat, näme gapyň agdyna dursun? Ay hiç. Ýagdaýyňy çağam. Ýagşy. Odan almagy barýar. Bolýa. Qaraşay üçin maymyn bolup oýnaýar. Senem bolmolýan hakyň horamaly keninde agaççydan näme? Bolanok. Muratdan bize gönençilik ýok. Bu lokan dukany işläp dursa-da men aýyň ahyryna zordan ýetgen. Näme üçin? Murat göz wagtyny neden etmişler üçin adamlaryň ötünçini aljakmyş, şeken ziýanyny tölejekmiş. Pul darga diýär, pul. O telwele gaýdyn Murat däl ol. Ýanyna baryp sen maňa şeýitdiň, beýitdiň, bagyşla menden razy bol diýip janyny bermäge taýýar. Menden razy bol kön ogry Murat ýalňyz. Nähil gerek? Onu da sen aýtma. Ýöne bize gedip gelende bir lan sapam ýok. Meniň näçe ber aýaly, o biziň hiç hakymy diýmedik ýaly. Bir arada owasyna gitdi. Wagtyny almaglan eken bol iş hom üçin. Ýetimli ýa beýle de dursun. Atyň ýerine telpap ýörene kim goýdy? Näme bolýar? Tere tap bol. O don eken evet. Näçeden? 10 lira dogan. Näme? 10 lira diýänmi dukanyň başyna ýumrar? Bu ýer sewda merkezimi? Ey Allahan. Dogan muhtun al bol şu yerden gitsen bolýa. Hem bekşi bile teredi. Senin evvel. Şu 5 lirany al. Vay. Ogry. Çağalar. Oyunun mu? Hawa, oyunun. Nerede bolan? Ay onun ne? Geret men sana näme getirdim? Bu katı köplü. Nereden tapdın bulary? Oňlan işin bolmasyn. Geret. Bana dermanam al. Han ağzını aç. Yaxşılaşýan. Inne gowy. Sawol Fatih. Fatih. Daşarda biraz odun galy oglum. Gel maňa kömek et. Bolýa Hajardaýda barýan. Gel.
Ýyzyny uzak geçi üskürüp çykdy. Bilýän, derman aldım. Dermanyň ne peýdasar oglum? Gyýdyň ýagdaýyna serede Fatih. Pul tapyp hastahana gitmeli oglum. Garnaşlaryny onu tanayan adam tap bolaýsa. Wahey hazır boş gurrun edýän o neçe ýyl boldy. Taňryň bir bennesem ýagdaýyny soran oga. Hosarlary bize hazırdaydı. Biz bir-birimizden başga hosar tapylmadyk. Fatih, Ferit aýtmagy dilim baranok. Ýöne bu gyýdyň ýagdaýy gowa däl. Bir alacyn tapmasaga Allah görkezmesin halas edip bilmez oglum. Fatih, köşüş, bir erbe diýse daýmagyn oglum. Bu jogap näme bolsun? Ölür. Ölür. Bolanok gyz, bolanok. Muratdan bile belan sapam yok. Ullokan dukany işläp dursa-da men aýyň ahyryna zordan ýetýän. Näme üçin? Murat öz wagtyny eden etmişler üçin adamlaryň ötünjini aljakmyş. Çeken ziýanly tölejekmiş. Pul darga pul. O telwe gyz öňkü Murat del. Ýanyna baryp sen maňa şeýitdiň, beýitdiň, bagyşly menden razy bol diýip janyny bermäge taýýar. Maňa Murat gelmedi gerek. Hawa şomen. Diýmek sen ekeniňde. Biziň ömrümizi batga sokanam sen bolmaly. Biz tanışmy. Ýok, tanış däl. Ýöne sen biziň iýjek çörügimiz bilen tanış. Gülýar dukan eken. Onda gowjy düşeýünde bardyr, ha? Näme bolýar? Saňa näme gerek? Düşünmedimle. Düşünçe zat yok. Yadyna da düşýän näler? O seň üçin elbetde adaty işdir. Pes, wyjdansız. Hani adam şekilli düşündür. Kakymyň işleýän dukany taladım. Ailadaky akarlar dokma kärhanasynda. Alan pulun bankyň tar töleýärken, tölemän soň dukany töletdiler. Oňa bir ýapyldy. Kakyma işsiz galdy, bizem çöröksiz. Haçan, nirede? 10 ýylyň. Gör ýadyňa düşenok, ha? Dur, ayak çek. Nire var ya? Nämetçi? Nire varım da saňa näme? Seň adym näme? Ahmet. Ahmet. Dogry sen maňa ýadyma düşenok. Ýöne maňa kulak as. Men köp erwedi işetdim. Köp adamyň hakyny ýydym. Seňem hakyny ýene kenim. Eger ruhsat berseň, ýalňyşym düzedeýin. Näet düzeçek? Dolugy törpülmedik mekdebimde okatjakmy? Geçen ömrümü ýerine gaýtarjakmy? Bolýan ýatakhanaly mektebimiň puluna ma berip bilemok. Hakyma öldü, özmem açgor. Bilýän, 70'limiň hemmesini düzedip bilmen. Ýöne Allah şaýatdyr, elimden näme gelýän bolsa ederim. Sen çynyňmy, he? Murat daýy, Efe, okuw gutardymy? oturdy. Bu kim? Sen adyň näme? Ahmet, sen adyň näme? Efe. Sen Murat daýmyň ýollaşymy? Hawa ýollaşym. Hani Efe, sen dukana var? Bar. Derdimi düşündirip bildimmi? Häzirlikçe bar pulum şuý. Bolmanyna bolýan ýerim töleýän tölerdim. Soň okuwyň dowam etmegiň üçin bir orun tapar. Elimizden gelen neder? Alp bilmen ağam. Al. Yok man al. Muň hemme zady çözmejegini bilýän. Ýöne bu başlangyçy. Ne diýip bolsa bu dünýäde saňa kömek etmek üçin näme gerek bolsa ederin. Ýene kiýer saňa o Allahyň takdirini bagly. Soň üçin al. Murat daýy. Melek daýdam jaň etdi.
Bolýany sen gidiber. Sen ömür. Bolmaz. Men dukan taşlap bilmene efe. Sen gidiber. Meni köçen ayak uzuna çellek gidermin efe? Ahmet. Men elimden gelen eder. Öýü köýmüş ogurlar. Näme boldy? Näme bolsun? Taladylar. Näme? Şeýlis men başyma düşäýmelimi, he? Nirede? Bazarda haramzadalar gapçygy ogurlapdyrlar. Öller döwülsün. Näme bolýary? Tesin yedimedile ýetýäle. Yetip gelsin. Ondan aňyrakdan eşdilsin. Çeýle kişiler atmaly ogurlar. Oğun bedet polisiýa gideli. Polisiýa nämesin? Nämesin nimeň näme? Adalet ýüze çykarýaly, oňa boýun bolmaly. Hani ýör. Ibrahim ağa, biz bir sağa da yetmän gelir. Bolýamra. Ha, diýmek bazarda alyp-çalçy uýmanıpsyň. Şoma halam ogurlar sen ýan torbaňy ýyrtdyrlar-da. Serkörtem siz meňle oýnatjak bolýaňmy? Ýok lagydym. Sen bilen bir oýun edip bolmy. Borda herne öýüňe de at bolmandyr. Sen şoňa şükür et. Öýüňe burda at bolmaly beýle gaharlanmady serkörtem. Şeýle onna men gittim. Sizem öýüňizde başga gep ýatygda. Ýok, ho, otursana gydym, otur şu ýerde. Ey Allah. İnşallah alacyn tapyp bir zatlar eder. Jeppar, jövük eserleň turatlaryny getirani, bazarın töwrüni işleýänler bar, şolon kyny. Hany turatlar getirsin tanarmy kan? Bir zada diýinmi? Görseň nebsiň agyrar. Bar çağa çoğu, aralaryna 10 ýaşly çağalaryň bar. Ýöne aýtsam inanmarsyňdam. Edençe näçe tarapynda kağıllar pette-pettedir. Ha, getirdiň menim? Getirdim. Hani seredişler? Gördüň şo töwerükde eýleňde aýlanyp börün ýadyma düşer. Bulan bar bir ýerine meňdeşle. Dogurdanam bulur çağa agry. Ey Allah'ım, öýüň ora gory, ey Allah'ım. Ana dur. Bu näme beýle bolýar herkirdem? Ýene näme boldy? Bir bulaşyklyga bar. Bu surat berdi näme işleýär? Fatihat oglanjak näme bolanmyş? Ýöne men bu oglan tanaýan herkirdem. Oglunyň ady Ahmet. Fatih mi? Onu men tanıyana. Käte ogurlyga daýmesi bar. Ogurlyk etmen nip sözlerse de soň ýene ogurlyga diýerler. Ýöne akylly oglanjak. Ýalňyş ýaňy terkirdim. On kakada işden gowulan soň oglan heneden ýatakhanaly mekdepde bolýar. Burada toğranyň soň aýladaky akarlar dokma kärha. Diýanyň näme gardaş? Aýladaky akarly dokma kärhanasy diýanyň nire bolýar? Biziň etramyzda beýle ýere ýok. Ondan Fatihyň en atadam ýok. Sen bulaşdyrýan bolaymy? Ýok, bu çağa şol oglan terkirdim. Men bilýän. Näde beýle bolýar? Beýle zat bolup bilmez. Bir ýalňyşlyga bar. Murat, edenin bar bolsun. Ece näme boldy? Men bir ýere gitmeli. Men sana näme tapşyrdym oglum, he? Ece näme boldy? Näme ýatdan çykardym? Aýt derrew düdedeýin. Efen öýü gurotjakdyňa gelmedi, näme etseň bilemok. Adam diýeniň duýdurar. Efe öýü gitdi ahry. Nire gitti? Nahar buğda dönne. Görmedik yerim kalmadı. Çağa yok, dukandan hem gidipsiniz. Ece, efe nirede? Uy, oğlum. Çağa nirde taşladın? Ahmet, Fatih. Efe häzir ýokmy? Efe niredeka? Allah can, men näme etdim? Näme etdim? Näme etdim? Mara? Ey Hudaý. Ýöne onu näme üçin alkaşdyrlar? Serkerdem, ýumruk ýaly olanjak olar näme etdiler? Oglum, çağalar ogurlap jenaýatçylara satýarlar.
Soňky döwürde iň tat gazanç ýoly şo. Ne diýip boldy bagym efän tapar melekdaýda. Murat näme boldy? Nowatçylyga barýadym. Dukana sogulumy wuraýmaga aýtdy. Näme bolsun? Biziň gahrymanyny da Allah'tırlar. O gaty mekirje eken. Allah'ny adyýaly üstüne efänem. Efän alıp kaçtılar Mergü, alıp kaçtılar. Bu işi men özüm çöderim, terkirdem. Kıymarlamana otur yerinde. Onu yeri topur ollap ýöre. Men näde köçeşeýin? Terkirdem. O tergeden men janymy ogurlady. Murat, bilen okmy? Sen iyili meňde tagdyn pikir edip bilen ok. Wujdanyny nefsiň mecbur edipdir. Nefsiňem gözüň gapypdyr. Belki şoň üçin ýumruk ýaly oglanjyk sen şeýle agsat ağlandyr. Häzir dur köçeş. Men näme etdim diýip oýlanma. Efen ýerde kädi pikir et. Birden oňa burda dedäýdiler. Hakydy efän maňa tapşyrdy ahyryn. Men onu gorap bilmedim, gollap bilmedim. Men adam däl. Menden hiç tat çykmaz. Ay arslanım. Sana dur diýemde ödüňden geçdiýmedik. Ilki ödüň el ahyry. Hem kişiň elinden tapyp giden zatlary saklap bilmedik wagtyň bolýa. Ýöne häzir biz bar güýjemiz bilen efän tapmak üçin pikirimiz jemlememiz gerek. Yerhan tur, Melek hanym öýeket. Allah ruhu detse sanyjy sagada galman toparlamaz efän tapar. Bolýa terkirdem. Allah çehresinin ýagdaýyny görýändir Murat. Bu işte hayır vardır inşallah. Özümizden geçip oturmaly, iş näil çözülürkä görübererse. İnşallah efe şu iyice ödüğün buklar. Gelse bolýala. Menen hey goýberermi? Alyp ýanymda ýatyrjak. Uzak giýjelap owadan ýüzüne seredip oturjak. Ay garagol. İçerinem dağıtıp dura gör. Oğlum, asım mercan etdi, sen bölüme varmaly. Efän tapdyrlarmy? Efän tapandyrlar. İnşallah oğlum, inşallah. Bäriňde seredim. Eger bir zat bilýän bolsaňyz häzir aýdyň. Bolmasa baryňy tıkar tutdy hana. Ýok serkirdem. Fatih şuna gelmedi. Çynymyza aýdýas, görünmedi. Gelenim bolsa bize görmedik. Gel Murat, gel.
Hany seýinle öňşi bir hepbelerden görünüň mami? Ýok, serkerdem göremok. Onno şo töwerekde 6-7 ýaşly oglanjyk gördüňizmi? Näme diýsem käm, bir hili bolup bir ýerde goýandyrlar, sizem oňa gabat gelensiňiz, ha? Çynmy serkerdem görümdük. Men şeýlerek bolup birine görenýäli, aýlanıp ýördi da şo töwerekde. Nirde gördüň? Nirde? Şşş! Ödüň elal Murat. Nirde gördüň? Ödüň elal liýen. Neme over otluk yer var ha, bizim töweregimizde. Yedidiň var ana şo ýerde. Biz tutýan ýeriňizde, ana şo ýerde de. Murat, Ýöne görmedik bolmamakman. dur diýen saňa. Fatih? Heygi. Men geldim ara. Bäriňiz eret. Şo sergeden nirde? Fatih nirde? Şu töwerekdedi. Nire gitdiňi bilemok. Nirde diýen? Bilemok diýdim oglum. Şu töwerekde de. Söýgem şeýer dedi, olam şeýer dedi. Ýerden gördüm. Soňra hem bolany bilemok. Toğuncan, şol oglanjyk men janymy ogurlady. 7 ýaşarna oglanjyk bolmaly. Ady Efe. Allah'ın razılığı için Allah'ın hatırasına maňa ni dediğini aýt. Fatih beýliş etmez. Käte ogurlar alar weli onu da innikle etmeni söz berer. Hiç çağa diýan ýetirmez ol, beýliş etmez ol. Ýöne edipdir ahyry. Efeni alyp kaçypdyr. Söýgü bardy. Gyýjaga mäsagdy. Fatih ýerden pul tapar niýedi. Aterwetdi. Eýse, ýalňyş ýola düşäýdimkä? Wagt bilmedim de oglum. Çäresizlik adama nämeler etdirmeýe. Beýdip bilmez, beýtmez. Efe diýan ýetiräýse, Efe diýan ýetiräýse. Alo. Oglanjyk bizde. Eger onu ýene görmek isleýän bolsaň, ýene 2 sagatdan artsal telgäge gel. Alo. Sen kim? Fatih, alo. Sen kim? Sizem biraz garaşdyraýdy goý diýen. Aýby ýokla Ibrahim ağa. Murat? Murat näme bolýar? Pul ýetenok. Murat näme boldy? Murat oglum ullamoýçyň puly. Näme bir zat bolaýdym ka? Bir işe bolup duruy diýen. 2 minut. Alo. Kul beýlede kapaga bir jogap bol. Okka çykarjak bolaýmagyn. Eşdiýärmi? Gummol, indi ýolum bilen bol. Pulu koydum. Ana oglanjyk nerede? Alo. Alo. Çağan jetedi aýlagdy. Gitdi tapy ber. Belki wagtyna ýetişer. Biz onu cinayetçilere satdy. Cinayetçilere. Efe. Yok.
Kıyınlaştırma, haş edýär. Kıyınlaştırma, bizden haş edýär. Düşäýin aňry. Ýagdaý kıyınlaştırma. Hayrat edim. Çekilin aňry. Sizden haş edýär. Atym terkerden. Biz elimizden geleni edýäs. Allah'dan umid kesilmez bolyn. Ýöne ähtimallyk barha azalýa Murat. Men näme etdim? Näme etdim? Men hiç kime diýan ýetirmekçi dälim. Diýan etmekçi dälim. Muratcan. Oğlum. Balam. Bu men zerarly bolýaje. Oğlum. Bilip bilgeçleyin etmediňe. Bilip etdim. Hasta edip etdim. Öz günänden taplanmak üçin sizi howp ederdim. Günälemiň ýüküni göterip bilmän uğrumy ýitirdim. Kime näme ynanmalygymy bilmedim. Bütün ömrüme ýalňyş adamlara etdim. Yalan. Bu zatdan bary yalan. Her birini ötünjün alsam nähili boldy. Ertir o dünýäde efäň güýüni nähil derken eje. Efe näme jogap bereýin? Ol bary ýok 7 ýaşynda diýeje, çağa di. Kakazynyň maňa amanat goýan zady di. Janarym di. Efe derek men ölen boldum gowurdy. Men garaşaýlyk adam. Ölen boldum gowurdy. Maňa derek o ýaşada gowurdy. Murat, yalvarýan oğlum, Murat, sen etmelisin, etdiňe balam. Eger dogry işiden boldum. Näme üçin efäni menden aldylar? Näme üçin? Beter bolly, beter. Ece. Ece geldik. Hayır etme Ece. Tidirek. Ne şeyle? Han bulun şatra. Yolun savulun. Bolya ağam, öwrağım beýle. Bolya getir. Han usulak bolsana. Qan basy 22. Beýinsiniň damarlary diýan görmän ka bejergin dowam etmeli. Şepaat çykanım, hosarlaryny duýduruň.
Ganma taşıkat yokorlanıptır. Men taşlap gidip dogry edipsem Merwe. Men oňorýan adym ýok. Ejeme taňynan ýan. Bolýa, sag bol. Murat. Ne çaylap ne mişleýänini düşünjek bolar. Hinidem düşüneň okmy? Men etjek bolýan adamyň bagasy 7 ýaşyndaky çagaň ömrüne barabar boldy. Ne adamlaň janyny halat etdi Murat. Adamlaň düşünýän ýolundan halat bolmagyna sebäp boldum. Ne ha işleri paş etdim. Bu zatlar tötenlikde. Ýöne Allah janyň maňa ananan iki amanadyny gorap bilmedim. Han düşýdim. Şu yerdäki näsaglan köpsi açılıp bilmejek derejede näsa. Detsine ünsün çekýär gerek. Şu gün geldi. Bir ýollaşy hastahana sarly. Pul zordan tapypdyr. Näsaglyk beýle kilenkiden hasagyr. Şonu da ýylgyrma başarýar. Eger bar mesele başymyzdaky belalar ýa-da kynçylyklar bolsady, olam beýlekiler ýaly hereket etmeli boldy. Ýöne beýleder. Başga bir zatlar. Näme? Ananç. Men pikirimçe o ýerde ananç bar. Onu ýylgyrdaýan şo zat. Dünýäň diňe ananç bilen özürdük bolar. Ödüňden misal tut. Murat haýyş edýän beýle hereket etme. Gel berik. Gel. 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 Sen näme etdiň ha haýwan haramzada? Ağam çynmaýdan mejbur boldum. Çynmaýdan ağam mejbur boldum. Sen mol. Bu ýerde näme bolýar? Nädip dözdüň? Murat. Nädip dözdüň? Aýt, nädip dözdüň? Murat dur. Murat köşüş. Köşüş dur. Sen maňa hiçat aýdan okla ogul. Näme diýen serkerdem? Allah'dan andytjan men isläp edem o. Hana dur. Allah'ın adyna agdaman gürle. Çağa näme etdiň? Dogryym, hiç isläp edem o. Yalan sözleme. Mecbur oldum diýmediňmi? Näme mecbur oldun şonu aýt. Yeri. Ana ödüň öl. Abi berdi näme işleýär? Tere dogul. Onsuzam sen ýagdaýyň erbet, jedan gaty uly. O ýerde çağa helaklar näme edilýäni bilýärmi? Men sen puluň almaga mejbur boldum diýen. Serkerdem bu ağamy ağladım. Yalan sözlenmem dogry. Ýöne halis Allah çynym. Men efeden öýleriniň golaýyna aýryşdym. Soňam gaýdyp onu görmedim. Ananyň serkerdem. Ola gafgoçum. Hani gönüllü maňa dogryny aýtsana. O soňam ýumruk ýalçadan maňa näme peýda bolsun he? Men ne bileyim? Cinayetçilere satmaň ahmal, pul talap etmeň ahmal. Senin her zat çykyr. Men beýle iş etmedim serkerdem. Ananyň etmedim. Jeppar, Ula sen serkerdem. bunu gawagana akidim. Ýörani. Sen şoglunyň edenini anyk bilýän Murat. Hawa gydım. Hawa berde. Bolya aýdar. Ejen Hudaýa şükür özüne gelipdir. Ýagdaýyňy çekeje. Murat. Men senden göňüm geçdi. Eden datlymyň gaýtargyzy şeýle bolmaly meje. Murat. Sen şu atlar han tamaçlyk bilen ýazdyňmy? Bilip goý, şeytan adam şeýdi barlaýandyr. Hergiz Allah'dan aýmagyn. Bir de umytsuzlyk gelşýän näler oglum.
Bu günlere Allah'ın her bir işinde hayır vardır deyip etdim. Şeyle de geçmeli olur. Bu men sen öňdäki enelik hukugum. Eger baş götersen, eger ýolundan nänsem, senden razı däldir. Sen on kakasyna habar verdinmi? Sen bizim perdendimizi ogurladın. Onu sen ogurladın. Sen ogurladın. Onu bizden sen aldın. Sen ettin. Sen bizim perdendimizi ogurladın. Onu bizden sen aldın. Sen ettin. Sen ogurladın. Sen mi? Menden tanıyan? Sen tanayan mordan gaty gowy da. Men öldüňi ýadyndan çykarmak isleýän. Çağaňyň gitmegine men sebäp boldum. Bir işleşýän adamym bardy. Şolaň ýanyna gidipdim. Bu munun 12-13 ýyl töwere odal bolupdy. Şu döwürde pul bolsa men her zat etmäge taýindim. Häzir habar bereliň. Ertir saat 3'de azatlyk seýläkine gelsin. Pul getirsin bizem çağanyňa uşurar. Polisiýa jaňatylar ilk sen helak ederin. Aladaga almagam jaň etmez. Şereketde men oň näçe ýyl ýarçaýçysy boldum. Öz kölesinden orkýara ol. Kemalbek 5 milliard getirmese oğlunu gaýdyp görmese gerek. Sen gaýy etme. Oho Murat, hoş geldin. Gel geç oğlum. Adamlardan öň baryp şo pul almagy ýöregime ödügdim. Dilek eşdiýänmi? Gaýrat et, aglamasana. Töwrüňden çekerdiňe. Bolýa, saat neçe? 3'e 5 minut bar. Näme gerekke? Bizden oňa näme gerekke? Pul. Olaň dini imany pul öwürlüpdir. Ökman golaýymyzdan biri işimizden ugrunadygyny bilýän adam bolmaly. Ökman şeýle bolmaly. Kemalbek, Oğlum ýerde haramzada. pul nerede? Oğlumy ýyzyna berin. Ýalbarýan. Pul sizin kiborsun gaýrat edin. Oğlumy ýyzyna berin. Ana şu ýerde çağalaň arasynda oýnap ýör. Bırak. Bırak oğlum. Dilek ayak çek. Bırak. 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 Oğlum. Bırak. Bırak can oğlum. Bırak. Oğlum. Bırak. Bırak. Bırak oğlum. Bırak. Bırak. Oğlum. Ünsü verme. Onsuzum helaklanırlar. Men bilýärdim. Pul olara gitdine, başga birine gitdine. Näme tapagdy bar? Aýalyňyz Gaýdyp aýalym bilen gurlaşmady. Olam gurlaşmady. Men başym alyp gidýänçän bir-birimize seretmedigem. Sen ünsü verme bu zatlara. Giden gaýdyp gelýän näler? Bismillahirrahmanirrahim. Kemal,
Ene. Men ýolum şöre çelli. Anyk bilýärmi? Men näme pikir edýänim ähmiýeti ýoga. O şeýle bolmany isledi. Men käte barp oň ýagdaýyn soraýan. Dirimi, ýaşymy? Dilek hanım, Näme gerekdi? men Murat Yalňyz, Dilek hanım. Siz meni tanamarsınız. Ýöne men sizi gaty gowy tanýan. Dilek hanım. Aýtjak zatlan barada köp pikir etdim. Ýöne muny aýtmagyň gowy ýolun tapmadym. Bir mahal oğluňyz ogurlanypdy. Tölegini bermeli unuňyz bir bagda garaşýadyňyz. Ýanyňyza ýollaşyňyz bardy. Ýadyňyza düşdümi? Benim gelip ýanyňyzda oturdum. Şo puluň näme gerekdigini bilýänim bolsam, Gürleme. Uğra bir yerden. işleýäňiz oğluňyz Öllü. Men çağam öllü. o nädip anyk aýdyp bilýäňiz? Näme derkä? Çağamı näme derlerkä Kemal? Köşeş gayrat et, köşeş döne. Awa? Eşdiýäňmi? Sen näme diýäň ha? Sen näme oýna diýäňmi? Feridin pulu allyňy da, gayrat edin ýalbarýan çağany goýbereň. Onu ähli alanmyşyk. Näme bu adamlar oýna başdyryp diýäňmi? Pulum göremdok da adam. Ýöne bir adam gelip pul ekitdi. Öz adamyňyz. Nime öle eýnekli hüzük taşdy udyň moýly. Şoňa berdik. Gayrat edin, aýdyň oglum nerede? Kardeş, pul kime berdiňiz? Näme adam oýna çok bolýanmy? Men pul talap edýän. Ulugasyň. Bar pul maldyňy da, gara şaý malmady. Gayrat edin, Allahyň haky üçin oguljugyny bereň de. Pul bolmasa çağa da bolmaz. Hey, senin ömür. Hey, Dilek. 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 Git berden. Git şerden. Belki diridir. Näme üçin beýle netije gelýäňiz? Näme umyt bolmaň? Garaja meňi bardy. Boynunyň ýüzünde. Garajany okutýar men. Şu adam ölçeden ýaly gurrun berdi. Men oglum öllü. İnnem git. Dur! Dur! Hani maňa seret. Iň bolmana tapylsa, çağany bir görsek, jeteden nur beren bolsaň näme üçin beýtdiň? Näme üçin? Köşeşleňiz lan, han köşeşiň. Sen kim? O biçare hiç zat eden oğlum. Onu ananayım. O sizden bet bağır. Agam bu näme deli? Näme deliýmeň näme? Diýner oglum. Bolmasa da helak bors. Agam näme ler we diýslay? Ansen men diýenmezsen gowsy. Bu biçaran bana Allah verdi. Ulolttum, yetiştirdim. Elimden geldigiçe. Belki ağaç karnını doyurup bilýän nälerin. Ýöne ýüregi daha sýalam däldir. Ol etmez, o eden näler. Ol etmez. Ol eden näler. Bärde näme bolýar Murat? Men bu oglany gejeden tanıyan her perde.
Edeyler taypasyň serdary ulu bulutun gyýdyny alyp gaçyp adada bir ýerde gizlediler. Şu mahal Peter Pan owazyna gaýdyp gelipdi. Açyk penjireň öňünden uçup barýaka, özi ýaly uçmagy arzu edýän üç doganyň gürrüňini eşitdi. Derrew penjireň garasyna gondy. Olara isleseler özi ýaly uçup biljekdiklerini aýtdy. Üç doganyň gözüni begeç göz ýaşlary gördi. Dilek. Sen näme etdiň? Bu çağa kim? Kimiň çagasy? Şoň çagasy. Diýäniň näme Dilek? Şol adamyň çagasy. Utanman şeýere gelen adamyň. Ýadyňa düşýärmi? Feýilgäkde ýanymyza gelipdi. Men oň sesini ýadymdan çykarmadym. Hiç açan çykarmanam. Soň bir gün ýoldan barýakam, oň birine gyýgyrýanyny eşitdim. Şo sesdi. İzine düşüp başladım. Bir mehelle vardı. O bir dukana girdi. Garaşdym. O çıkandan soň içeridäki bir aýaldan ol adam barada soraşdyrdım. Ol aýal göwünçiň jogap berdi. Murat ýalňy diýilýän adam öňkä aýal eken. Öňkärinen ýaňa agzynyň o sowurýa. Soň öýün tapdym. Soňum ogluny gördüm. Besir. Aşe diýen aýtma besir. Besir. Nädip beýdip bilýäň ha? Bir çağany öýünden ojogyny nädip aýryp bilýäň? Sen akylyňdan adaşypsyň. Oglum ýitireňini mene merwet boldum. Sen men oglum ýydyna getirip bilmediň. Men ilimde baryn etdim Dilek. Yetmediň. Ýeden bolsaň oglum şu gün bärde bolardy. Menim çäresiz galdym. Maňa şu hetret çekdirenleň hut şeýle hetret çekmeň isledim. Soňul öňümden çykdy. Efe. Men perden dedinjekdim. Ol adam maňa şu hetret çekdiren şol adam bolsa perdensiz galmaly. Onu ogurladym. Sen dälirepsin. Sen hastahana ýakçy. Sen nädip beýle erwet bolup bilýäň ha? Ol erwet däl. Hakykatdanam. Men kakamam. Murat daimam ýalňyşlatlar edipdirler. Ýöne häzir hemişe dogry jetmäge çalyşýarlar. Dilek daýda gaharlanma. Ol erwet adam däl. Bolýa balacygym. Diňe ogul tapylmansaň gaharly. Wah bahalam. Göýür çagan Dilek, göýür diýen. Bolgusyzlyk etme, günä bor. Sen daýdaňy dene gahar etme oglum. Gorkma, sen öýüňe gitjek. Ýör gidin. Edýäniň näme? Öllüm ol. Korkma bala. Korkma. Diňe uklady. Hani ýör. Ýör men bilen. Men gorkýan. Korkma oğlum, korkma. Gel. Goýber beýtme. Haýyş edýän goýber. Emine hemişe bilece bolar. Men sen ýejeň bolar. Ýeri. Men Murat daýym öretim belýär goýber. Gel, gel. Iwe. Kemal. Kemal. Telekanım nerede? Oňur boşlugum bar. Gatul ýalňyş goýberdim Murat. Sen muny nereden tapdyň? Çağany ogurlapdyr Murat. Näme? Aralmak üçin. Şu hesret çekdirmek üçin. Nerdeler? Açdy, çağany mekitdi. Edil däldiren ýaly. Ýöne nida edenliklerini bilýän. Ýöran tizre. Ilga. Ilga diýen sana. Bol basyn bırak. Goýber meni. Han tiýdirek bol. Bol bakma. Goýber. Efe. Murat daýy. Murat daýy. Hana o ýerde. Murat daýy. Efe. Korkma. Dilek. Goýber meni, goýber. Ýür diýen sana. Dilek diýen.
diýen. Murat daýy möretim belýär. Otur öyle. Didrek. Efe! Dilek! Çağanı koy ver. Dilek! Gelmeň, özüm helakler. Dilek beytme çağa rahmet Dilek! Maňa hiç kim rahmet etmedi. Çağan günahı yoga. Murat daýy. Yalvaryan beytme. Dilek! Sen ece ahri haşit eden beytme, göýber çağany! Ecedim, şo çağam alyansa ecedim. On hiç eli günahı yok. Çağanı koy ver. Ece! Sen häzirim ece ahri! Men ecem can! Dur balam, beytme, maňa kulak as. Ogluňy men tapdym, bir harabalykda. Bundan 10 ýyl boýnunda dömeňi bar. O sen çağan, maňa anan gyýdym. O sen çağan gyýdym. Men çağam öllü. Ece beytme! Canın gynama! Men üçin çöýleseň ejesi goýmada! Men çağam öllü diýär. Dilek! Ece! Dilek! Ece! Dilek! Ece! Efe! Ece! Efe! Ece! Efe! Dilek! Ece! Efe! Ece! Murat daýy. Efe! Oglum, Ececan! mehribanım, can balam. Ogulcuğum. Efecan! Oğlum! Canım! Hudaya şükür. Yine oğlumu da boğuştum. Bu hesrete dağıtmadık bolsam, ben düşünmezdim. Yönü, Men ağdaştım. Gorku hem umitsizlik kalbimi garaltdy. Meni bağışla. Bu görkeden yetirlem için menden razı bol. siz menden razı bolmasaňyz oň näme ähmeti bolsun? Bu zatdan baryny men sebäp boldum. Biz senden razı. Şu batgadan men sen çıkardın ağam. Menem razıdır. Menem razıdır Murat yalňyz. Geçti bolsun. Sağ ol Merwecan, maňa gaty öwretdin. Borcumy söýle. Melek daýda. Efe, balam, men balacığım. Vah men oğulcuğum. Hudaya şükür. Yediğim balam, balacığım. Köşecığım men. Murat daýy. Sen meni nädip tapdyň? Bilýäňmi Efecan? Allah ören merhemetlidir. Käte öňümizde bize hoş ýakmaýan işleri goýar. Biz sabır bilen Allah garşy baş götürmän bolan işleri dödüp gelip bilsek, bize bir kapı açylar. Soň görür bolin şo şer diýen, erbet diýen zadymyz biz üçin ne hili mühim arasalynmak çeşmeti bolup çykýar. Birine perdendine gowuşur. Şonda Allah'ın bize bolan merhemetini bilip galar. Men şu merhemeti aladalanım. Ondan Allah kıynam bolsa bir syna bilen onu maňa ýatdy. Men seni yitirdim Efe. Seni yitirdim. Ýöne Hudaýa şükür tapdymam. Senem özümem. Men güne deryasından çıktım bir
gözce düşülen. Ahırında düşündüm görünüm düştelikin. Men bir cahil adam